Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Milletler Guramatynyň adam hukuklary boýunça komissary gündogor Ukrainada dowam edýän konflikt zararly wepat bolanlaryň sanynyň 5358 adamdan geçenligini aýtdy we ähli taraplary betbagçylygyň öňüne almaga çağırdy. Jekmenjek maglumatlary kardeşim Merdan Sariýewden dinläli. Birleşen Milletler Guramatynyň ýokary derejeli resmisi gündogor Ukrainadaky konfliktde azyndan 5358 adamyň ölendигine aýdyp, hökümet güýçleri bilen Russiýa tarapyndan goldanylýan orsetpara separatistleriň arasyndaky söwüşiň hilakçylikly görnüşde ösmeginiň öňüne almaga çağırdy. Birleşen Milletler Guramatynyň adam hukuklary boýunça ýokary komissary Zeid Ra'ad al-Hussein 3 fevralda beýanat ýaradyp, ýanwaryň soňky 3 hepdesiniň özünde parahat ýylatyň arasyndan 224 adamyň öldürilendigini we 545 adamyň da yaralanandygyny aýtdy. Beýanatda aprel aýyndan bäri dowam edip gelen konfliktde ölenleriň sanynyň azyndan 5358 adam bolandygy çaklanylýar. Emma sol bir wagtda da BMG-niň käbir edarlary ölenleriň sanynyň hakykatda mundan hem köpdigine inanýarlar. Zeyd, ýagdaýlaryň mundan beýlek yaramazlaşmagy gündogor Ukrainada konfliktiň orruk orta arasynda ýaşaýan 5,2 million adam üçin helakçylikli bolar, diýdi. Zeyd öz beýanatynda aradaky hökümetleri we regionda täsiri bolanlara ýüzlenip atasyklary bet etmek barada geçen sentýabrda Minskde gelinen ýalasyklaryň dogly berjay edilmegine gazanmaga çağırdy. Zeyd dünýä liderleriniň ýa-da resmiýetleriniň ýeni bir hukmynda soňky wagtda Ukrainadaky konfliktiň hasta ýaýbanlanmagyna alada bildirdi. Amerikanyň administrasiýasynyň Ukrainany söwüş maksatly gorunç ýaraglary bilen üpçün etmegi göz öňünde tutýandygy baradaky maglumatlardan soň Ak Tamyň metbuat wekili çykyş edip, Amerika öz ünsüni meseleniň diplomatik çözüdüni tapmaga gönükdirýär, diýdi. Ol sözüni dowam etdirip, biz krizisiň gepleşikler arkaly çözülmegi üçin elmydam beýleki mümkinçiliklere de garaýarys, diýdi. Kiev bilen Gunwatar ýurtlary Moskwany gündogor Ukrainadaky separatistleri ýarag bilen üpçün etmekde we olary tälim bermekde aýplaýarlar. Kreml bulary reddedýär. Ukrainanyň hökümet wekilleri de jeňçileriň baş tutanlary da öz 3 fevralda eden çykyşlarynda soňky 24 saatyň içinde parahat ýylatdan azyndan 16 adamyň öldürilendigini habar berdiler. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem izlerläp bilersiňiz. Salgymyz Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda daşary ýurt valutasy Amerikan dollaryny satyn almaklyga çäklendirmeler köpelýär. Hususan da Mara vilayatynyň käbir banklary her bir adama bir aýda 1000-den gowrak Amerikan dollaryny satmaýar. Banklaryň öňünde uly nowatlar emele gelýär. Habarçymyz Röwşen Çaryýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Bir hepdeden gowrak wagt bäri Türkmenistanda dowam edýän dollar gyçylygy şu günleri söwdegarlar şäheri bolan Marada has hem iti duýulýar. Käbir banklar adam maşyna her gün satylmaly edilen 1000 Amerikan dollaryny hepdede bir gezege getiren bolsalar käbirleri bu normany aýda bir gezege çelle azaltdylar. Marada ýerleşýän Senagat we Türk banklary adam maşyna 1000 dollary hepdede bir gezek Türkmenistan we Türkmenbaş banklary bolsa bu puly aýda bir gezek satýarlar. Häzirki döwürde diňe Daýhan bankyndan adam maşyna her günde 1000 dollar satyn alyp bolýar. Onsoň Daýhan bankynyň öňü her gün ullakan toy märekesini ýatladýar. Daýhan bankynyň öňünde dollar almak üçin nowata duran adamlaryň sany kä halatlarda 1000den geçýär. Olaryň arasynda 4 günden bäri nowata garaşýan adamlar hem bar. Nowata duran raýatlardan bir aýal Azatlyk Radiosyna şeýle gurrun berdi. Men ştaýda 1000-nji men 100-nji men 5-nji gördüm. Ol spisak ýa uyurýar. Biz spisak eden bolýar, unetýär. Eýlini gaýdy. Ne heýän çekip alýan, alyp alam. Käwada spisak herikýärler, käwada mikropasportyn alýar. Biz ştaýda 4 gün ýerlerle ýazylyp gördük. Eller uçkalardan başlyk, eller uçkalardan spisak ýazyar. Alman şey bilmiyorum.
diýip nowata duran raýatlardan biri aýtdy. Adynyň agdalmagyny islemedik bu aýalyň gurrunlarynyň çen tutulsa spisak ýagny sanaw ýazmak üçin bir gezek nowata durulýar. Pul çalışmak üçin ýene bir gezek nowata durulýar. Olaryň hersi üçin näçe gün gatnawan pul alyp bilmeýänler nowatlar gün saýyn uzan soň adamlaryň arasynda dürli dawa jeňjelleri ýüze çykýar. Onsoň dollar çalışýan banklaryň öňünde howpsuzlyk güýçleriniň işgärleri gözegçilik edýärler. Olar dawa jeňjelleriň ula gitmezligi üçin öz wagtynda ýagdaýa ser salyp durýarlar. Bir tanano. Sağlam buyurmanızı tutturamaz. Emmek şemra, bezestüyse. İspiyse, ortada beyletiyin. Tüyşürü, idim adım yani. Öyle doğru da dururlar. Ayısın. Dollar almak baradaky bu aladalar Türkmenistanda geçen ýylyň soňky aýlarynda dollaryň hümmeti ýokarlanyp, manadyň hümmetiniň bolsa fesek aşakdygy baradaky myşmyşlardan soň peýda boldy. Şeýle habarlaryň ilki duýulyp başlamagyndan bir hepde geçen soň 1-nji ýanwarda Türkmenistanyň Merkezi banky manadyň hümmetini hakykatdan hem peseldip $1 2 manat 85 tenge dälde eýse 3 manat 50 tengeden satylmalydygy barada karar çykardy. Bu çare dollaryň töweregindäki aladany bir hepde köşeşdiren hem bolsa, soňky 2 hepdeden bäri dollara bolan talap ýene artyp ugrady. Hatda $1 5 manada deň boljakmyş diýen myşmyşlar sebäpli nowata duranlaryň sany käbir ýerlerde müňlerçe adama baryp ýetýär. Şu wakalaryň fonunda 31-nji ýanwarda geçirilen ministrler kabinetiniň maslahatynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow manadyň hümmetiniň peseldilmegi barada ýanwaryň başynda gelinen karara salgylanyp, şol çaranyň sebäbiniň halkara bazarynda bolup geçýän ýagdaýlara baglydygyny aýtdy. Dünýäde newtin we gazyň bahalarynyň birden pese düşmegi bilen bagly dören ykdysady çökünlik sebäpli bir hem adat bolmadyk çälerin görmeli boldy. Garaýetlerin we hyzmatlaryň aýrary görnüşleriniň myklarny azkem ýokarlanyrdyk. Manadan erkin ýörüňli daşaýut puluna görä hükümetini biraz petetdi. Diýip prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmen telewizionyanyň görkezilen çykyşynda aýtdy. Prezident derejesinde manatyň hümmeti bilen bagly dören aladalaryň ikrar edilmegi Türkmenistanda o diýen adaty ýagdaý däl. Şol bir wagtyň özünde de prezidentiň bu çykyşy adamlaryň dollar almaga ýykyn edişine hiç hili täsirini ýetirmedi. Hatda häzirki döwürde ýakynda $1 bahasynyň 5 manada göteriljekdigi barada halk arasynda myşmyşlar bar. Gara bazaryň gadagan edilmegine garamazdan iň bärkisi mary barada gurrun edilende bu bazar ýene döredi we şol bazarda $1 häzirki wagtda 4 manat 90 tengeden satylýar. Habarçymyz Röşen Çaryýewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmen manatynyň daşary ýurt walutalaryna gatnaşykda hümmetiniň peselmegi ýurtda dürli harytlariň bahalaryna da öz täsirini ýetirdi. Bu ýagdaý adamlaryň gündäki durmuşynda nähili duýulýar. Mary welaýatynyň ýaşaýjysy pensioner Orasiýa daga bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Söhbetdeşligi habarçymyz Sultan Açylowa geçirdi. Inflasiýanyň gelip çykmagyna näme sebäp bolýar diýip düşünýäňiz? Inflasiýanyň gelip çykmagyna sebäp bolýan zat döwlet massabynda çykýar. Ol halk ony söwdegärler ýa bir garamaýak edip bilmeýär o zatlary. Yarama gylyk käsiyetli alym berim edýän adamlardan gelip çykýar. Halkyň hal ýagdaýy bilen olaryň işi ýok. Ministrler baýajak bolýar gereginden artyk. Şol özlerini baýatmak üçin edilýän işler. Onuň inflasiýa gidýär şonuň sebäbinde. Tamornyny galdyrsaň, ol döwlet ýollarynyň, transportlaryň bahasyny galdyrsaň, olaryň bähfitine sirkkä bardat. Agaramayan kisesine urýar. Näşe dollaryň kursynyň ötkäp durmagyna nähil garaýan? Dollaryň kursynyň ötkäp durmagyny meňe düşünjem şu alys zat hasabynda kadiýan daşary ýurtlardan gelýär da köp zatlar, Eýrandan gelýär, Hataýdan gelýär, Hindistandan gelýär. Ýene de dogruny aýtsam ýoldaky başgorlardan, tamorundan ministrler tamornyny galdyrýar, azadyk bir geçende oglanlar aýdy, bir geçemizde bu waka, soňky geçemizde başga bir waka diýär. Onuň olaryň soňa ora bahasyny ýa peseldiýär, ýa galdyrýar, ýa peseldiýär, ýa galdyrýar. Aňardan daşary ýurtlardan bolan dollar bilen sowda edilýär. Bizim pulumyz bilen sowda edilen o dollarla ýörülýär. Şu ýerde belli bir wakadan goýmaly dollary
golganma ýaly edip eddil demir sandykda duran ýaly berketmelisin dollary diýen zady oynatyp durmalyar ol. Bu dollar oynandy halk bilmeýän galya biziň garamaýagymyz köp datlary. Ol haçan galdy, haçan peseldi. Onu bilenem ok, dollar bilen işlenem ok daýharlar. Dollar berýän adam ýok daýhana. Sewda edýärlere dollar gerek bolsa, onda döwlet maslahandy berkirap, bank işlerini berkirap saklamaly da edil öňki orduň rubly ýaly berk saklamaly. Näçeden salsmaly bolsa, ýene 50 ýyldan hem so dollar sobakada durur ýaly etmeli. Oynatmaly ýaly. Dollar oynatsaň ýene de halka ziýan bolýar, garamaýaga ziýan bolýar. Ulu adamlar ziýan görene onu peýda görýär. Indi şoňa halk arasynda nähili garalýar şu pulun hümmetiniň gaçmagyna. Dollaryň oynamagynyň edýän sebäpleri de şol. Bir zat şuna bir baha, ertir barsaň başga bir baha. Ine şu men ahalýag diýip meselem alyp gaýsam, ertir ýene so ahalýag ardan eken diýip alyp gidýän ol ertirip aljak bolum, ýam üstüne ýene bir 2000 manat, 3000 manat galan da şonuň 20 teňe, 40 teňe. Dollaryň oynamagyna sebäp bolýarsy. Ondan halk näme bir barynda görýär, bir zat ardalapdyr diýär-de ylgyýar çodýar şoňa. Halk galjak bir aýlygyny, bir 3 günlüğüni, 5 günlüğüni ziýat edinjek özüni. Ýam ertir barsaň ol ýene öňküsinden bir 20 teňe, 40 teňe ýokary bolupdyr. Onun halky başaga edýän zatlaryň birine şem gerekdäl ýagdaý bolsa döwlet maslahandy berkirap saklamaly mukadýan. Mara vilayatynyň ýaşaýjy pensioner Oratiýa dagy bilen geçirilen söhbetdeşligi diňlediňiz. Türkmenistanda ýylatyň daşary ýurt walutasyny satyn alma ugrunda ýüzüýüz bolýan häzirki kynçylyklary barada Azatlyk radiosynyň Facebook we Kontakty sosial ulgamlaryndaky sahypalarynda ýerleşdirilen maglumatlara okuwçylarymyzdan gelen tesbirlerde şeýle diýilýär. Meri Bilis Arakçak daşary ýurtlarda student bolanlar üçin gaty kyn dollar iberýärler diýip ýazýar. Resul Jora geldi Gylyç Allahny ýardyma çagyrýar. Begenç Hemrayev öz tesbirinde hususanda Türkmenistan gitdigiçe batgabatýar, beýle bolsa dolanasym hem gelenok diýip ýazýar. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň azathabar.com we Facebook hem Kontakty sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna siýahat ediň, diskussiýalara goşulyň. Türkmenistanda şu ýylyň başyndan beri manadyň Amerikan dollaryna resmi gatnaşygy 3,5 manat derejesinde kesitlendi. Merkezi bankyň bu resmi kararyndan öň türkmen manady 5 ýylyň dowamında Amerikan dollaryna 2,85 derejesinde saklanypdy. Umuman türkmen manadynyň öňkü we soňky derejeleri näme esasynda kesitlendi we bu sanlar nereden gelip çykdy? Bu arada Türkmenistanyň Merkezi bankynyň öňkü resmisi Hudaýber Dorazow bilen söhbetdeş bolduk. Türkmen manadynyň Amerikan dollaryna öňki 2,85 we häzirki täze ýyldan 3,5 manat derejesindäki gatnaşygy nereden gelip çykdy? Şu sanlar nereden uğralýar? Näme üçin edil şu möçberde kesitlendi türkmen manadynyň Amerikan dollaryna gatnaşygy siziň nukta nazaryňyzdan? Görýäňizmi, Türkmenistan öz başlap bolandy, şu bärki ýurtlar ýaly hiç öz milli puluny giýirip dolandyryp görmändi da. Şoň üçin her hili ýagdaýlar döredi, her hili pikirler orta atyldy, gyzykly ýagdaýlarym bolupdy. Ahir soň birde geldiler. O şu birde gelende ol aýdaly şu iqtisadiyet ýoly bilen däldi. Ýöne şu hökümet ýol başlaryň ýankysı boýunça öňe birme-bir etjek boldular. Soňra da biz birme-bir bolsa gatgyn bolar adamlar düşündirip soň ahir soň birde razy boldular da. Şeýle bolmasa şu Türkmenistan milli puluny ýerdinde manat dollary göre 2 manat bir dollar boldu da şeýle girildi. Ol haýsy ýylda bolan waka şol? Ol şu 92-nji ýylyň noýabr aýynda bolan waka 1-nji noýabrda şo girildi. Bu türkmen manadynyň Amerikan dollaryna gatnaşygynyň ilkinji keshitlenen derejesi şol bolupdy şeýle. Oşoň men ýene bir göz aýdýan. Egerde siýasatçylaryň basyşy bolmadyk ýagdaýda da şu iqtisadiyet ýoly bilen girilgende mümkin kursy başgaça bolardy da. Ýöne biziň baýlygymyz Amerikanyňkydan azdal, şoň üçin birme-bir bolmaly. Şoň bir bolar bolmaz gurrunlar da hakyky
iqtisadiyyat ýolu bilen iş etmediler de. Şoň üçin şoňaly ýagdaý boldy. Hudaý berdi, edilseň agzan döwrüňizde siziň pikiриňizçe türkmen manadynyň Amerikan dollaryna gatnaşygynyň obyektiv derejesi näçe bolmalydy? Ol görýäňizmi, ol ýanky obyektiv derejesi her hilin bolýar. 1-1, 1-5, 1-10. Ol esasy bara. Milli pul ýerlerinde da esasy nire diýetdir. Esasy yurdun girdejisini çykdyjysyny hasaplap görmeli. Şu yurdun içindäki girdejisi çykdyjysyny büdjetden üstüne hasaplanýar da. Soğumasa tölew balans diýip bir düşünje bar da, plaçör bar. Ana şoň üstün daşary yurt girdejisi çykdyjysy hasaplanýar da. Şöýdip bolsa, gaýsyda bir yurt bolsa, olsa belli adamlara mysal üçin näçe aýlyk tölebiljek bir tölewler bolýar da, hökümetiň tölewleri her hil bolýar. Şolar näçe de tölebiljek. Şu zatdan hemmesini hasap edýär da. Şoň bolsa mysal üçin aýdaly, egerde tölebiljek aýlyk adamy $200 bolsa, onda düşünýär. Egerde mysal üçin şonu $200 bir etsen Amerikan dollary bilen de onda şu adamlara şu milli pul bilen işleşmene gyn boljak. Gynçylyk durajak. Misal eline näme 4 sany 50 manatlyk bersen ana şu 200 manat bolýar, şoň aýlyk bolýar. Şoň adamy şu manat bilen çykyp sowda etmek, etmek gyn bolýar da. Ana şondan gelip çykýar kursu näçe bolmalyny. Esasy şu kurs bellendi. Adamların aýlyk alanda şu pulny çoğumany zat etmeni gowur ansatlyk döretmeli de, adamlara ansatlyk döretmeli. Aýdyl şu Amerikada bolsa zat bolsa egerde ýerde mysal üçin şu 3000, 4000, 5000, 10000 aýlyk tölenýän bolsa, onda o ýerde özleriniň şu milli pulunda dollarda. Egerde mysal üçin o Merkez Aziýada ýaly Türkmenistanda aýlyk $100, $150 bolsa, ol gatygyn bolýar. Onda mysal üçin şu 1-1 bolsa şu dollar bilen ýa-da 1-2 bolsa dollar bilen onda adamlar gynçylyk görýär da. Häzir Türkmenistanda derep durýardy. Ýurt öz dolanşynda bar. Hökmen şu öz budjetini gowy hasaplap, hesaplap ýöretmeli. Ikinciden hem bolsa şu tölew balansy hem hasapda bolmaly da. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü resmiýeti, öňkü ýolbaşçysy Hudaýber Durazow bilen geçirilen söhbetdeşligi diňlediňiz. Türkmenistanda dünýä ýurtlarynyň köpüsinden tapawutlykda daşary ýurt valutasy doly derejede döwlet tarapyndan kesgitlenýär. Valutanyň bir kesgitlenmegi ýagny onuň erkin öwrülşikde bolmagyna ýol berilmezligi, milli puluň durnuklulygy, ýurdun ykdysadyety we ýurdun raýatlary üçin peýdalymy ýazýanly. Biz bu sowallary ykdysady bilermen Ortiýetiň Roz Business Consulting agentliginiň analitika departamentiniň müdiri Aleksandr Yakovleva berdik. Hökümet özüniň milli pul birligine laýyklykda dollaryň fiksirlenen kursuny ketgitlendi. Bu ýurdun bähwidinimi ýa-da tersine? Bilýäňizmi, bu soraga erwet ýa-da gowy diýip takyk bir jogap berip bolmaýar. Köp zat gürrüňe gidýän ýurdun ykdysady we döwlet guruluşyna bagly bolýar. Mysal üçin, Gazagystanda hem kadirowkalar bar, emma şol bir wagtda ýurdun ykdysadyetine hem yaramaz diýip bolmaýar. Bu arlykda Demirgazy Koreýede hem kesgitlenen kursyň saklanýandygyny ýatdan çykarmaly däl. Bu ýerde başga-da belläp geçmeli bir ýagdaý bar. Dünýäniň juda tanynja ýurtlarynda yerli milli pul birligi doly liberal şertlerde hereket edip erkin konvertirlenip bilýär. Ýalňysmasam dünýäniň diňe 12 ýurdunda gürrüňini edýän çäklendirmelerimiz ýok. Galan ýurtlarda bolsa hökümetiň pul birligine ol ýa-da bu derejedäki girizýän çäkleri bar. Sol bir wagtda egerde milli pul birligine juda berk çäklendirmeler girizilýän bolsa, munyň soňluk bilen howply netijeleri de bolmagy mümkin. Egerde ýurdun ykdysady deňagramlylygy yaramazlaşsa, gürrüňini edýän ýagdaýlarymyz hem erwetleşýär. Ykdysady deňagramlylyk hem belli bir derejede daşky faktorlara bagly bolýar. Ýagny eksport edilen haritlaryň amala aşyrylan sowda gatnaşyklarynyň netijesinde ýurda öňküsinden has az maliyye gelýän bolsa, netijede ýurdun belli bir pudogunda pul ýetmezçiligi döreýär. Bu ýagdaýda hökümet çykylgy hökmünde milli pulun kursuny ol ýa-da beýlik tarapa ütgedýär. Egerde muny etmän belli bir kesitlenen kurs adalatly diýip ütgewsiz hereket edilse,
Onda haýsydyr bir pursatda ýurtda valyuta ýetmezçiliginiň döremegi mümkin. Netijede ilat alжyraňly ýagdaýa düşüp, bar bolan valyutany satyn almagy finansiýar. Bu sebäple hem ýurdun içerki valyuta bazarynda batys we deňagramsyzlyk ýagdaýlary döreýär. Meniň pikirimçe häzir Türkmenistanda hut şeýle ýagdaýlar bolup geçýär. Emma bu ýagdaýlarda hökümetiň indi valyuta bazary azat hereket eder diýmegine garasyp bolmaýar. Munyň netijesinde bazaryň doly ýykylyp, has aýlygynç netijeleriň hem orta çykmagy mümkin. Gepin gerdisine göre ýatlap geçsek, şeýle ýagdaý dekabrda Russiýada hem ýüze çykypdy. Sonda Merkezi Bankyň erkin rubl baradaky eden beýanatynyň izi bilen rublyň kontrollukdan çykan devalwasiýasyny, ýagny hümmetsizlenmegini we valyuta bazarlaryndaky alжyraňlylyga saýat boldyk. Häzirki pursatda edip bolajak zat bu bolup geçýän ýagdaýlary iňňän ünsüle izarlap, öz wagtynda degişli çäreleri görmek. Orsiýetiň Rosbiznes Consulting agentliginiň analitika departamentiniň müdiri Aleksandr Yakovlew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Eýranyň resmi wekili Eýranly balykçynyň Türkmen deňiz polisiýasy tarapyndan atılıp öldürilenligi baradaky maglumatlary ret etdi. Şol buraqda da ol 4 Eýranlynyň tutsak edilenligini tasdiklady. Hazır deňizinde dekabr aýynda bolan bu waka barada maglumat Eýranyň habar agentliklerinde 2 fevralda peýda boldy. Bu waka degişli soňky maglumatlary Kerdeşim Muhammed Tahirden dinläli. İranlı balıkçıların Türkmenistan'ın deniz güýçleri tarapyndan atılıp öldürilenligi barada soňky günlerde peýda bolan habarlary İranyň degişli resmileriniň inkar edendigi aýdylýar. Bu habar 2 fevralda Tahran Times gazetinde çap edildi. Mundan öňe İranyň resmi habar agentligi IRNA 1 fevralda çap eden maglumatynda Türkmenistan'ın deniz güýçleriniň geçen ýylyň dekabrynda Hazar dengizinde İranly balıkçylary oka tutandygyny we şol wakada adam etkisiniň bolandygyny habar beripdi. IRNA'nyň şol habarynda Türkmen eskerleriniň öňünden duýduryş bermän İranly balıkçylary oka tutmagy netijesinde ölümden aman sapan beýleki balıkçylaryň bolsa Türkmenistan tarapyndan tutsak edilendigi we olaryň ykbaly hakda hiç ýyly maglumatyň ýokdugy ma'lum edilipdi. Emma Tehran Times gazetiniň 2 fevralda gündelik Hurasan gazetine sallanyp çap eden habarynda bu waka bilen baglanşykly biraz başgaça maglumat berilýär. Ol maglumatda İranyň Demirgazagynda ýerleşýän Gömeşan şäheriniň häkimi Aman Goldy Zamiriň İranly balıkçylaryň ölüm baradaky habary inkar edilip, Türkmen eskerleriniň 4 sany İranly balykçyny tutsak edendigi tasdiklanylýar. Onuň aýtmagyna görä Türkmenistan şol balykçylary öz territoriýasyna beýkarun girenlikde aýplap tutsak edipdir. İran Daily gazeti hem agzalyan häkime sallanyp, şol balykçylaryň gemesiniň deňiziň ortasynda ýangyjynyň gutarandygy sebäpli Hazaryň Türkmenistana degişli bölegine geçendigi bildirilýär. Agzalyan gazeti şol häkime sallanyp çap eden habarynda şol wakada hiç ýyly atyşygyň bolmandygyny, balykçylaryň bolsa Türkmenistanda geçirilen destlapky dinlenişiň netijesinde 4 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilenligini habar berýär. İranyň Gülistan welaýatyna degişli Gömeşan etrapynyň häkimi Aman Goldy Zamiriň özleriniň Türkmen serhetçileri bilen gündelik wezipeleriniň çäginde ýygyderli duşuşýandyklary we bu ýagdaýdan Türkmen tarapynyň habarly edilendigini, şeýlelikde şol balykçylaryň azat edilmegi üçin çynlyky iş alyp barylýandygyny aýtdy diýip İran Daily gazetiniň habarynda nyktalýar. Mundan öňe İranyň resmi habarlar gullugy İrnanyň 1 fevralda balykçylar bilen bagly ýaýradan habarynda bolsa, Türkmenistanyň bu hereketiniň diplomatik normalary gabat gelmeýändigi ma'lum edilip, Türkmenistanyň İrana garşy özüni alyp barşynyň elbetleşýänligi we Aşgabatdaky ýeketäk şaý mescidiniň hem ýagdaýynyň juda yaramazdygy habar berilipdi. Türkmen resmileri bu meselede henizeçeli hiç ýyly reaksiýa bildirmediler, emma İran bilen Türkmenistanyň arasynda munyň ýaly ýagdaýlar gaty seyrek duşsa da Hazaryň statusy boýunça häzirçe çellem deňiz ýaky ýurtlaryň arasynda hiç ýyly ylalaşyk ýok. Kerdeşim Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinlediniz. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýär, saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz.